Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 14-nji ýanwaryna aksanyny. Türkmenistanda ilkinji gezek gasaklamak üçin ýerasy desgalar gurulur. Türkmenistana halkara syýahatçylyk maslahaty geçiriler. Hoş habar, Türkmenistanda B92 kysymly aviýa benzin öňürilip başlandy. 3-nji açyk halkara matematika olimpiadasy ilkinji gezek Aşgabatda geçiriler ýaly habarlar ýetirýäris. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanda ilkinji gezek gasaklamak üçin ýerasy desgalar gurulur. Türkmenistan prezidenti Ministrler Kabinetiniň sany ulga markaly Nowotaq mejlisini geçirdi. Mejlisiň başyny ýurdumyza ilkinji gezek gasaklamak üçin ýerasy desgalary gurmak babaty hasawat berildi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Şahym Abdurrahmanow harytly gadyň ehtiýaçly gorlaryny öpçün etmek maksady bilen ýurdumyza gasaklamak üçin ýetlenen ýerasy desgalary gurmak boýunça alınıp barýan işler barada hasawat berdi. Türkmenistanda şeýle tassamany ilkinji gezek durmuşa geçirmek meýilleşdirilýändigini nazara alyp, bu işleri halkara tejribesine laýyklykda ýola goýmak we alyp barmak, tehnik we ykdysady esaslandyrmasyny taýýarlamak, taslamalaşdyrmak, enjamlaşdyrmak hem de gurmak babaty halkara maslahatçy kampaniýalary bu işe çekmek meýilleşdirilýär. Türkmenistana halkara syýahatçylyk maslahaty geçiriler. Ministrler Kabinetiniň mejlisinde Türkmenistanda syýahatçylygy ösdürmek esasy uğurlar we mümkinçilikler adly halkara maslahatyny geçirmek barada hasawat berildi. Millet taryhy meden mirasy aýap saklamagyň, goramagyň, öwrenmegiň hem de olara syýahatçylary çekmegiň 2020-2028-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmek, baý taryhy meden mirasymyza giňden wagt etmek maksady bilen 2023-nji ýylyň 20-nji martyna Türkmenistanda syýahatçylygy ösdürmek esasy uğurlar we mümkinçilikler adly halkara maslahatyny geçirmek meýilleşdirilýär. Halkara forumyň barşyna daşary ýurtly mehmanlary awaza millet syýahatçylyk zowlugy, ýurdumyzyň özdeşli taryhy, medeni we tebigy ýadygärlikleri, muzeýlary we syýahatçylyk mümkinçilikleri bilen tanışdyrmak, ýurdumyzda milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni münasibetli geçiriljek çäherlere gatnaşdyrmak gözüňde tutulýar. Maslahatda gatnaşçylara täze syýahatçylyk uğurlaryny işläp taýýarlamak boýunça özara pikir alşmak mümkinçiligi dörediler. Syýahatçylyk kerhanalarynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda resmi namalary gol çekmek meýilleşdirilýär. Hoş habar, Türkmenistanda B92 kysymly aviýa benzin öňürilip başlandy. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Şahym Abdurrahmanow Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öňürýän neft önümleriniň görnüşlerini artdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada belläp geçdi. Vice-premier bu barada Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hasawat berdi. Şunun bilen baglykda daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan önümiň B92 kysymly aviýa benziniň öňürilip başlandygy baradaky hoş habar aýdyldy. Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumy bilen Ilmar Akademiýasynyň tehnologiýalar merkezi tarapyndan bilelikde önümiň bu görnüşini öňürmek boýunça tehnik şertler işlenip taýýarlany we degişli işler ýerine ýetirildi. Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumy neft we gaz kondensatyny gaýtadan işläp durly neft we neft himi önümlerini öňürmek hem de olary içerki we daşarky bazarlara ýerlemek işlerini alyp barýar. Türkmenistan garaşsyzlygyny yglan edenden soňra zawodlar toplumy düýp göter özgörüp, häzirki wagtda neft gaýtadan işlemekde dünýäniň öňde barjy kerhanalarynyň birine urildi. 3-nji açyk halkara matematika olimpiadasy ilkinji gezek Aşgabatda geçiriler. Türkmenistana halkara bilim ulgamda hyzmatdaşlygy ösdürmek babaty bir näçe halkara bilim olimpiadalaryny gurnamak meýilleşdirilýär. Bu barada Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hasawat berildi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Aman Nepesow ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine halkara olimpiadalaryny geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hasawat berdi. Şu ýylyň 23-nji 28-nji aprel aralygynda Halkara Ensanperwer Ilymlary we Ösüş Uniwersitetine 3-nji açyk halkara matematika olimpiadasynyň halkara derejesinde taliplerin arasında ilkinji gezek Aşgabat şäherine geçirmek gözüňde tutulýar. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyrýyş Institutyny 2023-nji ýylyň 12-nji aprelinde makro ykdysadyýat, 16-njy maýda dünýä ykdysadyýat dersleri boýunça açyk halkara internet olimpiadasyny sany ulgam arkaly geçirmek meýilleşdirilýär. Halkara olimpiadalaryna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň taliplerinden başga da Russiýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Hitaýyň, Italiýanyň, Ruminiýanyň, Türkiýanyň, Hindistanyň, Belarusyň, Özbegistanyň, Gazagystanyň we beýleki 14 döwletiň talipleriniň gatnaşmagyna garaşylýar.
Geçen yıllarda yurdumuzda bir neçe halkara bilim olimpiyadalar geçirildi. Onu Türkmen talipleri üstünlükle çıkış ettiler. Ine mehriban müştaqlar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şuň kesanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýle hem Daşary işler ministrliginiň 2023-nji ýyl üçin iş mailnamasy taýýarlandy. Parahaçylygyň ýaş çaparlary ikinji tapgyrynyň ýeňjileri kesgitleneli. Huawei kompaniýasy Türkmenistanda sany telefon ulgamyny giňeltmek işine gatnaşar. Bedenin kesele garşy görüşmek okuýuny ýokurlandyrmaly ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanlaryna görüşýänçek hoş sag bolun.